Lişni şol adama da diýdim, gel ekrana diskussiýa edelim, gelen ok. Nuraga, olarda gayrat yok, ar yok, namus yok. Yani men şolary erkek ýaly aýdýan. Gizenem do agam çykýat gurlaýas. Yani geläsinler ýerde aýtjak zatlar bolsa. Bizim hem aýtjak zatlarymız bolar elbetde. Erde bizim soragyna jogap berip bilseler, erkek diýjek. Meniň bilýän bir zadym bar, meniň berjek soragyma 100% jogap berip bilmeýär. Şoň üçin gaçýar ol menden. Kim diýene aýtjak ýaly ýerde erkek bolsa geläsin. Özüni erkek diýen bolsa gelsin, men sen adyňa tutjak ýa-da çekeni, özüň erkek diýen bolsaň, men seni efire çağırýan, gel erkek gel gürleşelim. Ýöne sen erkek dälle. Erkek dälligimi bilýän, oňa da asnawanýam bar. Öýüňdäki oýunjoklar näme üçin saklaýan sen? Şoň üçin men sana erkek dälýän. Ey bu erkek, eşitdiňmi sen şo zat Nuraga erkek? Ey erkek bolum öýüňde bir oýunjokdan bir erkeň jinsy organy saklarsyňmy? Bir ýerine dykýansyň da şoň üçin saklaýansyň da. Seret Talip ol barada men de maglumat bar. Seret Pragany ýöne saýlany. Praga imanna Ýewropaň Ýewrosaýyzyň içinde azgynçylykda, gruppa oýnamelerde tanalýan iň azgynçylyk ýeriň biri Praga, Çekiýa. We çeski gruplar nämeler bar ýürütü. Yani bir içinde 30 adam, 50 adam ýaly. Şonýaly azgynçylykly ýerleriň biri Praga. Ol ýürütü şu taýsyny şoň üçin taýlady başlady. Ki maňa mu 3-4 ýylyň akıl Praga aýtdy. Şunýaly. Bu diýe Allah murat diýlen diýe. Adyna magdadym da bolan goý bilmeýän bilsin. Bu diýe her jaň eden diýe. Oksiyetinden bilýär. Şetinden bilýär. Belarus gyýdy bilen tanışdym, ardım. Aýna men Ukrainka ardım. Inha men plan milletden bir gyýdy ardım. Näme etdim diýip jaň edýär maňa diýe. Bulam aýdypdyr. Ey Allah murat diýipdir. Sen durşuň bilen çilen bolanda da maňa gyzykly däl, o maňa gurrun bermesen öz nimelerine diýipdir bolan. Yani durşuň bilen gullokan bir çilen bolsaň maňa gyzykly däl diýip bu diýe özü 50 ýaşap diýe, akyl gelmändir o diýe. Kellesinde diňe şu zatlar bar diýe. Öýünde de bir giden şoňa değişli oýunjoklar bar diýe. Näme oýunjoklar işte şo. Nime? Sex shopda satylýan zatlar. Bilenmi? Bu şonar ýalam bir ahlak taýdan pes adam aslında bu adam. Ahlak taýdan pes, aňary baş pes adam ýönemen öýde. Gepleş gurrunlaram diňe oýdyrdım, bygyrdym, diňe şol. İstanbul'a gelende de ýanyna bir ýam türkmen gyzy bilen tanışypdyrdy. Şoň bilen duşup ber. Şoň bilen bile atelle atyp ber. İstanbul'a gelende de men derne açamda geldi vatandaşlar men adyny aýdyp oý utandyr oturjak gel adyny çenli bilýän çünkü. Yani ol şonýalyk sebäp bolan bolmasa gelmeýärdi. Dernege de gelmeýärdi şol. Menem pikir edip görüm bu diýdim. Men üçin biziň dernegimiz üçin geldi. Asal bu gyz üçin gelip durady. Men toň bilip kaldym. Gyz ýani dernek bakana o gyz bilen şo öňüni ýerden nädip tanışanam bolsa tanışypdyr. Şoň bilen duşmak üçin gelipdir. Bu şonýaly bar bu torun özüňe Ukrainmi bilemok Orsmi Ukraina däl pamoýmy Ors bir söýgül aýalymy söýgülsi barmy? Ay olama şo İstanbul'da tanışan gyzy bilen men ýazyşdym aslında. Onu bir alıştyk, etdik. Yer gelende men bu arada pertenjam oňa da bildirýärdim. Senem ýene şunýa samsyk bilenem gedýän maýda diýdim da. Yo menem goýdum ha diýe. Oho aýaly bar däme diýen onu. Ay ýoklaý men bu aýalym halam oklaý da at diýe. Bir normal durmuşam ýok 50 ýaşak geçen. Normal bir neçagaly çugaly bir biýal maşgala da bolup bilmändir bolan gelip bide halkyň öňünde akylly süren bolup, edepli süren bolup, meni psih balno eden bolup, sen ýalyk balnoya ýok bolmapçy. Yani geplesem men näde atkan ýöne